Türkmenistanyny barha köp ýakasyn tanadýan gytçylyk ýurdun tokoy hozurlyklarynaky baglaryň boýalanyňa heniz boýalyp ýetişmedik daragtlaryň hem düýbüne palty pıçky salýar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Türkmenistan soňky ýyllarda importyň ornuny tutýan, eksport edip boljak yerli önümleri köpeltmek, şol sanyny ýurdy yerli guruluşyk materiallar bilen öpçün etmek maksatlaryny ýarlaýar. Emma synçylar häzirki dolandyryş usullary saklanyp galsa bu maksada ýetmegiň kyn boljakdygyny saklaýarlar. Guruluşyk harytlary ýygyderli gymmatlaýar. Bu ýagdaý Darganatada, Farapda tokoy hozurlyklaryna ýetişdirilen müňlerçe daragtyň düýbünden pıçky salynmagyna sebäp boldy diýip Azatlygyň yerli habarçysy 20 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä agaç tagta gytçylygy tokoy talaňçylygyna barha giň ýol açýar. Yerli mellarlaryň özara alalaşmagyna kesilýän daragtlar hususy hozurlyklarda gurnulan çaklaňjy sehlere satylýar we tagta görnüşini bazara çykýar diýip habarçy sözüni dowam etdirdi. Türkmen medeniýeti soňky ýyllarda ekilen bag naharlarynyň ýurdy bag bostanlyga öwürmekde. Howanyň täminlenmegine we tokoyçylyklarda baglyklarda ýaşaýan canlylaryň şol sanyny dürli uşlaryň köpelmegine uly ähmiýetiniň bolanlygyny taýar. Resmi maglumaty görä Türkmenistanyň ýylda millionlarça diýip bag nahar ekilýär. Ýöne gurokçylyk, suw ýetmezçiligi, ýeterlik esewan edilmezligi hemde ýerleriň aşy sorlatylmagy sebäpli olaryň näçe göterimiň düýüp tutup boýalýanlygy, näçe göterimiň gurap gaýtadan ekilmeli bolýanlygy aýdylmaýar. İkinci tarapdan yerli synçylar ýylda millionlarça diýip bag ekmegiň arkasynda uly korrupsiýanyň ýatan bolmagynyň ahmarlygyny, bag naharlarynyň köpüsiniň daşary ýurtlardan import edilýänligini we bu sowda dahilli adamlar üçin uly düşögün getirýänligini öňe sürýärler. Inni habarçynyň maglumatyna görä, yerli şertlere uygunlaşan boyalan we saýa bolan daragtlar hem yerli ýolbaşçylaryň ekologiýa ýetirilýän ziýany göz ýummagy netijesinde korrupsiýanyň täze bir görnüşiniň pidasy bolýar. Darganata şäherçesiniň demirgazyk günwataryna öň tokoy hozurlygy atlandyrylan ýarym tebigi tokoy bar. Bu ýerdäki baglar häzir gelensiz emellarlaryň himayeti bilen gowy selçeňledi. Kesilen agaçlar hususy hozurlyklarda gaýtadan işlenip gerekli ölçeklerde kesilen tagty görnüşini 1 metri 20 manatdan bazara çykýar diýip habarça aýtdy. Aýdylmagyna görä, bu ölçeklerdäki urus tagtasynyň 1 metri 38-45 manat aralygyna bahalanýar. Yerli agaçlaryň hili daşardan getirilýän agaç önümler bilen deňeşdirilenini esasan pes hasaplanýar we olary başga ýagdaý bolmadyk adamlar alasyz ýagdaýda satyn alýarlar diýip synçylar aýdýar. Yerli resmiler şol sanyny tokoýa döwlet tebigi gorawhanalarynyň emellarlary guruluşyk materiallaryny taýýarlaýanlara satmak üçin tokoýdaky baglar sapýan adamlara hiç bir çäre görmeýärler. Bu iş aşaklykdan alalaşylýany meňdeýär diýip habarça aýtdy. Azatlyk bilen guruluşan Lewaply synçylaryň şol sanyny tokoýlardaky daragtlaryň barha köp çapylyp başlanmagyndan habarly hünärmenleriň hasaplamalarına görä, şu ýyl Lewap sebitinde oturdulan bag naharlarynyň sanyna garanyny düýbünden kesilen we satylan daragtlaryň sany has köp boldy. Ýöne Azatlyk radiýasy bu meselede has anyk sanlary alyp bilmedi. Yerli habarçy bilen guruluşan tokoy hozurlyk işgärläriniň bir näçesi özlerine seslerini çykarmalygyny tawsyrlandygyny aýtdy. Türkmenistanyň guruluşyk harytlarynyň önümçiligini Prezident Berdimuhammedowyň ogly Senagat we guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär. Türkmenistanyň diňe agaç tagta däl, ýurtda öňürmek mümkinçiligi has uly hasaplanan sement hem ýetmezçiligi edýär we resmi habarlarda bolçulugy döredilenini gaýdylýan gallanyň, kartoşkanyň we beýleki ady önümleriniň barha kän import edilişi ýaly soňky döwürde Aşgabatyň dokma önümlerini hem köp import edýänligi habar berilýär.